Essalawmaleýkim hormatly adamlar. Salowmaleýkim Sapar aga, Bilbil. Salam Kemine, Bilbil salam. Ildeşler salowmaleýkim. Buýur Kemine. Salam hormatly watandaşlar, salam Sapar aga, Kemine. Salam Bilbil. Sag boluň. Sapar aga bu gün biz Bilbil bilen däp-dessurlar barada gürrüň etmekçidik-de, ýaňky garşymyza ulanylan däp-dessurlarymyz diýip. Indi däp-dessurlarymyz barada gürrüň ederis. Ony soň biziň garşymyza ine şony nädip ulandy? Soň kim ulandy biziň garşymyza şu däp-dessurlary? Diýilen gürrüňdeşligi edeliň. Bu bir gaty uly fundamentalnyý diýilýär ýa-da ýapysal bir mesele. Ýa köp jemgyýetler şul nämäniň ýesiri bolup galýar-da ýaňky däp-dessur nemesinde. Şonuň ýalykmy, dälmi? Häzir oň gürrüňini edip orta çykarjak bolarys. Ýa bir düşnükli nämä getireris. Ildeşlerimiziň hem kommentariýalaryny we ekranlara getireris, soraglaryny jogaplarys bu mesele barada. Men Bilbile söz bereýin birinjilik bilen. Bar, bar. Sag bol Kemine söz bereniňe. Hakykatdanam ine biziň däp-dessurlarymyz biziň özümize garşy alnyp baryldy-da şu birnäçe ýyllaň dowamynda. Häzirki günde-de şo bir topar gerekmejek däp-dessurlar ýa ýalňyş gurulan ýaňky nakyllar atalar sözüniň içinde-de ýalňyş gurulan sözler bar-da, ýa ýalňyş nakyllar bar. Däp-dessurlarymyzyňam içinde gaty köp ýalňyşlyklar bar, sebäbi belki bolup biler ol öz döwrüne görä şeýle ýaňky şol däp-dessurlar öz döwrüne görä bir neme bolup geçendir diýseň, ýöne bu günde 21-nji asyr asyrda bu däp-dessurlaryň ýaňky dowam etmesi men gaty ýalňyş diýip pikir etýän. Sebäbi şu däp-dessurlar bizi mankurtlaşdyrýar. Şu däp-dessurlar bizi köp ýerde öz geljegimize, ýörelgämize böwet bolup durýar-da. Ýa ýaňky aýdylan öňki nakyllar bar, häzir kim diňleseň şeý diýýärler, Uly başlar, kiçi işlär. Ine, iň bärkide şu nakyly alyp göreliň, Uly başlar, kiçi işlär. Uly başlamasa, kiçem bir zat bilýän bolsa, onda hiç kim hiç zat etmelilämi, bilýän zadyny etmelilämi? Ýa mysal üçin, ine, biziň şu wagt, şu günki günümizde bolýan ýaňky adalatsyzlyklar-da adamlaryň gözüniň öňünden geçip dur. Her gün bilýärler, şu adalatsyzlygy içinde ýaşap ýörler, ýöne Biziň ene-atalarymyz, ýaňky uly, ulular bize aýtýar, gürlemäň, çykmaň, ýene etmäň diýýär-de. Özlerem şo däp, ýaňky şo gürlemezlikden kösenip ýaşap ýörler. Indi bizem şolary diňläp gidibersek, onsoň adamzat nemesi kiçelip gitmezmi? Nähili şu diýilýän, aýdylýan zatlaryň hemmesini diňläp, şo ramkaň içinde ýaşaljak bolsa, onda biz ýaňky Ara neme Afrikaň ýa Hindistanyň derejesine düşüp gitmeliler Türkmenistan. Afrikadadan kitaphana bar bizde şu wagt olam ýok kitap okaýanam ýok. Ine şu şu neme derejä getiren şu uly ulyny diňlemeli ulyny dogry akylly adam bolsa köpi görüp bir dogry zat neme etýän bolsa hökman diňlemeli hökman o zatlar dogry ýöne Ine, bizde uly diýip, ýaşulular haýsydyr bir sakgal goýberene hemmesine molla bolup ýörler-de. Biri sakal goýberse boldy, şo molla diýip toýa çagyrýarlar. O düýn köçede zat ogurlap ýören ýa narkoman ýa alkaş, ýa maşgalasyna gün bermedik, ýa biriniň çagasyny zorlan, şon ýaly adamy molla boldy indi ol diýip, nemesine çagyrdyp töwir okatýarlar-da. Olam Baran ýerinde iýip-içip ýaňky suwuň içine Suw baklaşkaň içine arak guýup içýärdi, ine şuny men gözüm bilen gördüm. Menden başga-da görenler kändir, şon ýaly mollalaram kändir. Diňlemelimi şo mollalary ýa dämi, ine biz däp-dessura neme etjek bolsa onda her bir aksakaly diňlejek bolsak, ol aksakallar dämi şu güne çen bizi şo gollap ýaňky şu guramaçylykly terror topary gollap el çarpyp şu güne düşüren şolar dämi? Bir düwünçek üçin, bir süýji köke, bir sähelçe pul üçin tutuş halky satyp ýören şolar dämi? Şolary biz sylamalymy ýa dämi? Däp-dessura seretsek sylamaly. Olar sylaga mynasyp bolsalar sylamaly diýip düşünýän men. Ine şun ýaly ýerlerde köp ýerde bizi birhili büdretýän däp-dessurlarymyz bar biziň. Ýa bolmasa ine çaga terbiýesinden alynsa türkmenlerde gyz çaga şun ýaly garalýada hiç ýere çykmaly däl gaty berk ýumrugyň içinde saklaýarlar şun ýaly ýumrugyň içinde saklanan çagalaryny şu wagt daşary ýurda ugratýarlar burnuňy galdyraýma gözüň ýerden galmasyn diýip sargaýada ene-atalar. Öýünde ýumrugyň içinden çykarman saklanan çaga şol söz girýärmi şoň kellesine girenokmy? Olar soň erkinlige çyksa bir guşy kapasada saklarsyňda çykarsaň nirelere uçar nirä gözi görse şo ýere uçara. Bu okap ýören ýaňky şon ýaly çagalar-da azatlyga çykýar. Onsoň bu taýda bir erkinlik duýýar zynjyrdan boşan ýaly onsoň saklajak gümanym ýok bulary. Ine meň öz ýanymda näçe sany şon ýaly studentleri görüp ýörsem, şu däp-dessur ýa ýaňky diýilýän sözler hemme zat biziň başdan terbiýämizde şo däp-dessurlar bulaşdyryp bulaşdyryp birhili çigim-çigim bolup gidipdir-dä ine şony aýtjak boldum. Sapar aga dowam etseňiz yzyny. Hä sag bol sag bol Bilbil. Neme Bilbil aýdýanyň entegem bärden aýdýamykan diýýän. Ýa däp dessur diýilýän zadam ýa bilmelidir. O jahil maşgalaň däp dessury bilme mümkinçiligi çäklidir. O däp dessur okap ylmy nemede öwrenip düşünip berjaý edilýändir. Ol bir topar jahyly ne halk maslahat diýip bir ýerik girmediler-de, sakgally. Bu şuna jahyl. A harpyna şermenen. Nämä el galdyrýanynam, näme üçin baranlarynam o zatlara düşünje nemesinde de ýetenoklar. Ýöne ýaşulymyşyn. Owa. Onuň islän zadyny etdiler, ne, 30 ýylda. Bu zadyň bir nemesi bardyr. Indi buny indi türkmeniň içinde bir kän bir näme diýeýin bir öz içinde özi gowrulyp ýören bolsa ullakan zelelem bolmaz. Ýöne şuny daşyndan gaty uly gowy edip bunu ulandylar-da. Buny at goýmaly bolsa gibridni waýna diýip ýaňky neme bardyr täze urşuň bir täze görnüşi bardyr gibrid urşy diýilýär-de. Gibrid urşunda ýaňky toplar, bombalar, tanklar, puşkalar bolanok. Düşünje bilen, informasion neme bilen jemgyýeti dargydýarlar-da. Onuň özüni tabyn edýärler. Ine Türkmenistanda ine bu barada biz soň aýratyn kän gürrüň ederis. Şu zatlary ine türkmeniň sowatsyz däp-dessurlaryny neme sowatsyzlygyny ulanyp gibrid urşy alnyp baryldy 30 ýylda. Özem ýeňdiler. Şu wagt ine 60 belki-de ondanam kändir. Ony bilýän ýok. Statistikasy ýok-da. Ýurduň daşyna kowuldy. Adamlar mejbur edip gysyp çykaryldy. Özem elleriniň pullaryny alyp özlerem özleri çykar ýalak edip. daşyna çykardylar-da. Şol adamlar indi samolýot ýok, pasport ýok zat diýip neme diýerler-de. Ol adamlar yzyna dönüp barmasy mümkin däldir. Bir prosent, iki prosenti döner. Sizi yzyna aljak bolup daşyna çykarmadylar. Ýurduňyzy aljak bolup neme etdiler-de. Bu gibrid urşunda-da türkmen utulan. Özem gaty utulan, ýöne-möne-de däl. Bunda-da esasy nemeleri şu türkmeniň däp-dessurlaryny ulanyp neme etdiler-de. Türkmeniň jahyllygyny. Bu aňyrsynyň nemesinde jehalet ýatyr-da. Nämäň näme bolanyna şu adam türkmen düşünenok-da. Daşyna ine Türkiýä işlemäne pul gazanmaga çykdym diýýärler. Sen puly näme üçin ýurduňda gazanyp bileňok? Mesele şo taýlardadyr. Şony şo taýda gazanmaz ýaly etdiler. Ondan hiç zady jemgyýetde ýa aç-açan gürläp bilmez ýaly etdiler. Oňa-da türkmen jemgyýetiniň akyly ýetmedi. Ýaňky sakally jahil diýen adamlarymyz bar. Halk maslahat diýende halkyň maslahaty bolmaly ol. Halkyň akyly ýygnanmaly-da şo taý. Şo akyl şu zatlary görüp bilmese, ol akyl däl, başga zat o. Hä, bir aýylganç zatlar bolup geçýär-de. Şo zatlary ulanyp, türkmeniň ine bu zatlara düşünäýjek adamlary bardyr, gatlagy. O-da gaty ýuwukady. Sähelçe gatlagy bardy, onam ýok etdiler. Ýaňky şo ýaşulular çapak çalyp, el galdyryp şol adamlary ýok etdirdiler. Ine, bu urşuň bir taktikasydyr. Ine, Türkmenistan neýtralny diýýärler-ä, neýtral döwlet diýip. O-da bir nemedir. Neýtralny bolsa Türkmenistanyň daşyndan duşmany bolmaly däl. Daşyndan duşmany ýok bolsa duşman içinde bolmaly diýlen manyny berýändir şu zatlar. Indi bir zady göz öňüne getirip görüň. Haýsy bir maşgalada çagalaryny bilimsiz, sowatsyz, kärsiz, hünärsiz etmäň ene-atasy şoňa dikkat eder. Döwletem şo maşgalalaň toplumyna döwlet diýilýändir. Döwletiň başy bordany näme üçin milleti, jemgyýeti sowatsyz, özem ürç edip sowatsyz etmeli? Şoň näme okajagyny, näme biljegini hemmejesini ýaňky bir planka goýýarlar, şondan aňryk geçmez ýalak. Ony geçmez ýalak edýänlerem kimler? Ine şu gibrid urşunyň alyp barýan nemeleriň eýeleridir. Sen mekdepde okaljak kitabyňa çenli şolar redaktirowat edýändirler. Jogapkär sekretar diýilýändir, jogapkär redaktor diýilýändir. Seň beýniň ýaňky iýmitini şolar kesgitleýär-de. Hawa. Sapar aga şol nemäni görkezeli. Taýýarlan bir nemäm barda şol. Jogapkär redaktor hakynda. Ine ýaňky başda soran soraglarym bardyr. O kim bize garşy ulandy şu däp-dessurlary diýlen ýaňky halk maslahaty bolsun. Ähli şu okaýan kitaplaryňyz Ruhnama çenli ýagny şu redaktor kim diýlen sorag döremeli-dä. O zatlaram biz orta goýduk, ýöne şu taýda-da munuň nemesini görkezeli. Sapar aga. Ýa şu taýda bir başlangyç üçin bir gazetiň bir bölegi Türkmenistanyň prezidentiň permany diýýär, o gutlama nemesini edýär-de. Şunda bir giden atlar bar. Ine gazetiň haçan çykandygy 2021-nji ýylyň 26-njy sentýabry diýýär. Garaşsyzlyk bilen goşa dyrnak içindäki garaşsyzlyk bilen gutlaýar. Kimleri gutlaýar? Seredeliň şu taýda. Şu taýda Wiktor Mihaýlowiç Hramow diýip bir neme bardyr, at bardyr. Ünslije seretseňiz ortalarynda näme diýip ýazýar şo taýda Türkmenistanyň prezidentiniň kömekçisi. Türkmenistanyň prezidentiniň kömekçisi. Bu indi 2021-nji ýylyň gürrüňi gazeti. Wiktor Mihaýlowiç Hramow diýýär. Soň ýene-de beýleki bize tanyş ýene bir at bar. Bu taýda-da kimiň ady bar? Seredeli ine Wladimir Dmitriýewiç Žadan diýýär. Oňa näme diýip ýazypdyrlar? Türkmenistanyň Söwda-senagat edarasynyň Iş dolandyryş müdirliginiň maglumat tehnologiýalar bölüminiň hünärmeni diýýär. Hawa, söwda-senagat diýse, ine düşüniberiň ýaňky nemesi bar, Žadan bar. Bu 2021-nji ýylyň wakasy. Umuman. Ýa bunu näme üçin görkezdim? Şu zady indiki görkezjek zadym üçin görkezdim. Ýa bir entek o kitap ýazandyr Gurbanguly. Nyýazow, Nyýazowyň emesinde de şular bar. Nyýazowam, owa, Nyýazowam degişli. Mundan öňem görkezdik birnäçe kitaplary ýöne muny ine ilkinji gezek görkezýäs. Ine Paýhas çeşmesi diýýär-de. O paýhas çeşmesiniň içinde nämeler bolmaly, atasözleri, ýene näme, o, bu zatlar bolmaly-da. Däp-dessurlar paýhas çeşmesi bolsa şol bolýar içinde boljak zat. Içini açmanka şonuň şo zatlar bardygyny bilýän-de. Ýöne paýhas çeşmesiniň oba redaksiýasyndaky başlyk kim? Wiktor Mihaýlowiç Hramow diýýär. Adynyň bir ýerinde türkmençe neme ýok-da. Soň paýhas çeşmesini ýazýar. Ýa Gurbanguly ýazdy diýip, o öňe çykarýarlar. Ýöne e, sargydyny beren ýaňky zakazçik diýelde. Has düşnükli bolar ýaly. Ýöne zakazçik Hramow. Siziň ata sözleriňiz, däp-dessurlaryňyz Şunuň elinden geçýär. O ýalňyş ýolňuş o barmy ýokmy, bolupmy bolmanmy o taýlary möhüm däl. Kitaby isleseňiz açyp okap görersiňiz. Näme ýazypdyr Hramow türkmenler üçin? Indi dowam edeli. Türkmenistanyň o ýüpek ýoly, beýik ýüpek ýoly diýýär. Beýik ýüpek ýoly. Nemede ýüpek ýoly diýip geçýär dünýä nemesinde-de bular şu beýik sözüni ulanmagyny gowy görýärler-de. Ýöne şu ýüpek ýoly hiç derde ýaraýan däldir Türkmenistanda. A ýüpek ýoly nemesi hem üýtgedi-de, o öňki ýalak bir e, orta asyrlarda däl, 21-nji asyrda ýaşalýar. Ýöne näme üçin ýazylypdyr? Yani sorag alamaty. Kim ýazypdyr buna? Ýene-de jogapkär redaktor Wiktor Mihaýlowiç Hramow diýýär. Ýa bu Hramow näme Türkmenistanyň ähli kitaplaryny ýazypdyr bu adam. O haýsy kitaby açsaňyz Hramowyň ady çykýar özem. Ruhnamada da şu at çykmalydyr. Hawa. Nädip bolýar ine soraň. Ýa indi dowam edeli hawa. Gurbanguly Berdimuhamedow Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri diýýär. Gülkünç neme. Onuň hem nemesi jogapkär redaktory Wiktor Mihaýlowiç Hramow diýýär. Ýa ine o nämeler bolup geçýär bu taýda. Indi men geljek zadym şu. Ýa e, bilbil däp dessur e, türkmeniň aýagyndan asylyp duran bir problema diýen ýaly aýdyp aýtdy. O däp dessuram e, ýaňky ösmegiň öňüni almak üçin oturdylan. Onam kim oturdýar? Ine paýhas çeşmesini o kim ýazan bolsa, ýazdyrdan bolsa, ine paýhas çeşmesi, ine şul adamlar. Indi Sapar aga-da beýleki tarapdan ýaňky gibridni uruş diýdi-de. Gibridni uruşlar köplenç sessiz bolýandyr ýa-da başgalaryň eli bilen. O başga bir ýere täsir etmek nemesidir. Şonda-da türkmen ýeňildi diýýär-de. Ine şu gibridni urşy alyp baranlar ine Hramow, Žadanowlar, Tigurowlar, Paramanowlar, Umnowlar. Bu biziň bilmeýän başga-da bir topar nemelerimiz bardyr, familiýalarymyz bardyr. Ýene-de Firşat diýýär. Dimitri Firşat diýýär, asly ukrainaly bolan, ýöne Kremline ýakyn bir biznesmen diýýär-de, iş adamy gaz çykarýar. Ýol ötende gaz çykarýar şu wagt. Kremline ýakyn we nemede Ýewropada şu wagt sud edilip ýör. Indi şondan gaçmak üçin hem bu Ukraina kömek edýän ýalak bir neme hereket edip başlapdyr-da, olam habara çykypdyr. Ýol ötendäki gazy çykarýar, özem Kremline ýakyn we Ýewropada ýaňky korrupsiýa boýunça sud nemesinde şu wagt sud edilýär. Amerika Amerikaň nemesinde bir düzgünini bozupdyr, Amerika yzyna tabşyrmakçy bolýarmyş Ýewropaň sudy günäli neme etse, kabul etse. Ine şonuň ýaly adamlar bardy bu işiň arkasynda. Ol neme ýaňky bar. Dimitri Firaşatmy näme şoň familiýasy häzir neme ýadyma düşenok. Ine şol ol adamlar hawa bir gyrada dursun. Friedman diýen ýalak bolmaly. Bu hawa bu daşky nemeleri. Ýöne içimizde türkmenler üçin kitap ýazyp beren mahluklar bar ine Hramow ýaly. Ýa bularam gibridni uruş alyp barýar. Türkmenem şulara ýeňilen. Kitabyňyzy ine şular ýazýar siz ýeňileniňiz üçin. Kemine şu taýda men bir zat goşaýynda. Şu ýazylan kitaplaň marketologlary bar ýaňky reklamşiklary, reklama etýänler. Olaram ine Türkmenistanyň molla diýip ýörenleri bir topar. Ine ýaňy ýakynda baýram namazy diýip şu orazadan soň neme baýram namaz okalýara. Şonda telewizorda görkezýärde men watan habarlaryny görýän şoň ýüregim bulansada görýän şo içinde näme bolýanyny neme edip biljek bolup. Şonda şeý diýýär şo müf müftüsi Türkmenistanyň müftüsi. Metjit näme zat o asly metjidiň içinde durda metjit Allatagala bir nähili doga dileg edilýär öz geljegiň üçin ýaňky ruhuňa tämizlenýän ýer metjit. Ol bolsa şo taýda durup şeý diýip aýtýar, Birinji bilen okan dogasynda diňe prezidentimiziň jany sag, ömri uzak bolsun diýip aýtýar, halkyň diýenok, prezidentiň diýýär. Soňundanam şo kitaby, buň ýazan kitaby bar Ömrüň manysy diýip. Şony reklama etýär, şunda aýdylyşyna görä, ine şu kitapdan biz ýol almaly, ýol öwrenmeli diýip, şoň metjidiň içinde reklamasyny etýär, bir giden adamlaram dur, diňläp, hiç hiç zat diýmeýär. Soňundanam aýtýar, bu gowy reklama edip bolansoňundan aýtýar, Kurany Kerimde aýdylyşy ýaly diýip yzyna bir meselem goşýar-da. O nähili bolýar? O Allatagalaň öýi bolsa, şoňa doga okalýan ýer, ruhuň tämizlenýän ýer metjit. Şo taýda Gurbangulyň näme işi bar? Oň ýa oglunyň näme işi bar şolaň atlarynyň, şolaň ýazan kitaplarynyň? Bu baş müfti diýip ýörenleri boň biznesmena ýaňky reklamşik reklama edip ýören. Onsoň şulardan näme öwrenmeli halk? Şo metjitde duran ýekeje imanly adam bolsa sesini çykarman Durmazda şo taýda. Şo duran adamlaň özlerem agzyny ýumup, gollap, neme edip dur-da şo taýda. Hiç haýsy bir azajyk sowest bolsa sen näme diýip otyrsyň bärde, näme üçin bu kitaby reklama etýäň, şu taý şuň reklama edilýän ýerimi? Diniň ýeri bolsa şu taýda şu Kuranyň nemesi gider-ä, düzgün tertibi. Ine, telewizorda görkezýän zatlary, ine reklamşiklaram şolar, onsoň ýaňky palçy mollalar bar, gibrid mollalar. Her welaýatlarda. Ana şolar, reklamşiklaram ine mollalar. Olaram düýnki narkoman, bir giden içip ýykylyp masgara bolup ýörenler indi bu günki gün molla bolup el galdyryp ýörler. Ýa şoň kitabyny okasaň gaty üýtgeşik zat ýaly edip reklama edip ýörler. Adamlaryň ýeten derejesem bu günki görýän gününi türkmenler hak etýär diýip düşünýän bir tarapdan. Sebäbi nädip dindar adam bolup men-de dindar diýip on ýaly dindar adam däl ýöne men şony şeý etmelimi ýa etseň bolýamy şo metjidiň içinde ýa bolanokmy şon ýaly bir şahsyň reklamasyny etmek ýalandan halky kösäp oturan adamlary ýalandan öwmek ýalan gürlemek bolýamy metjidiň içinde ine däp dessura neme etmeli bolsa ine şolary diňläp ýörlerde nämemşin baýram namazmyşyn baryp Namaz okamaly. Hawa okaň. A bu reklamaňyz näme o taýda? Bilbil o zatlar önemli däl olaryň-a kellesi gidýä. ýurduň içine hawa barylan wagtda olaryň kellesi gitjek. Bu taýda önemli bolan zat ýaňky biziň däp-dessurlarymyzy paýhas çeşmesi diýýän. Hramfyň ýazmagy. Hramfyň ýazmagy. Olara hyzmat edýänler olardan beter ediler. Bu aýratyn bir näme mesele. Bu Hramf näme üçin ýazýar we şo Hramfyň ýazan zatlaryny näme üçin millet görenok? Urşam görenok. Ýaňky Sapar agaň aýdany gibridni uruş diýýär. Hakykatdan hem gibridni uruş 95-nji, 94-nji ýyllarda hawa ýeňýärler. 2002-nji ýylda ikinji gezek ýeňýärler. Hawa, ýaňky neme gelen wagty üçünji gezek ýeňýärler. Gurbanguly gelen wagtda Nyýazowy öldüren wagtlary. Näme üçin bu zatlar görlenok? Ýa bizde indi žurnalistem ýok-da bu zatlary aýdar ýaly. Žurnalistem ýok. Türkmende bir sanak türkmen žurnalist ýok. 30 ýyldan bäri bolmandyr. Bolan bolsa şu zatlar aýdylardy. Aýdylmadyk. Orsuň nemesini analiz edip berýärler. Şo gowy diýip. Ýa o žurnalist bolmaýar a Sapar aga. Neme gep bu ýeke kitaplarda-da däl. Ine Nyýazow çykyş edýärdi telewizorda. O Berdimuhamedow çykyş edýär. Ýa Watan programmasy bar, ýa resmi programmalaryň. Şolaryň hemmejesiniň tekstleriniň ýaňky Hramfyň ýa Hramf ýalakyň elinden geçýändir. Şol ýaňky okeý berýändir. Şondan soň metbugata gidýändir. Ýaňky Berdimuhamedowyň şu ýaňky aýdymlary bar. Şoňa aýdym aýdyp aýtdyryp ýörenlerem şolar. Bolmasa halkyň öňüne çykyp beýdip masgara bolup aýdym aýdyp ýörmeli däldigini ýaňky ullakan adam akyly ýetenok. Ýa aýdym aýtdyryp ýörenlerem şolar. Bular ýaňky gurjagyňam ýöne nemesi ýaňky sahnalaşdyrylan formasy-da. Özem ýaňky Berdimuhamedow mysal üçin şu zatlary etjek däl diýse, dize çökerýärler. Hawa şol nemede bar ýaňky Berdimuhamedowam şol taýak iýenleriň içinde bolmaly diýlen gürrüň bar. Ol entek bir subut edilenok, ýöne ýaňky ministrleriň hemmesi taýak iýenini bilýäs indi düýpli. Kimiň urýanlyklarynam bilýäs. Olam Sapar aga onam aýdyp geçäýeli. Şol Dagystanly diýýärler şol nemäniň bir bölegi, köp bölegi, esasy bölegi Ahrananyň. Indi ýene bir gyzykly zat bar. Habib bardy, Habib. Nurmagomedow diýýär. Ýegenler bilen gaty dostdur. Biz oň wideolaryny hem goýduk, ýegenler bilen. Neme edýän ol kim bardy? Tentek diýýärler, näme? Kemal Tentek diýip bir ýegeni bardy olaryň. Gurbangulynyň. Şolar bilen ondan soň ýaňky Hoja Muhammet Muhammedowyň ogly bardyr, Süleýman bilen göreş tutup ýeňilen. Soň Süleýmany öldürdiler. Hawa, Muhammet. Hawa, ine şonuň ogly bardyr, Muhammet oba. Şonuň bilen bir onlarça suraty barda biziň elimizde, ýaňky ekranda görkezen suratlarymyz. Ýaňky Habib bilen su nämä düşen. Soň ýaňky Tigurow bar, ine Bu zatlaryň hemmesi bir ara gelýär. Ýaňky neme? Soň taýak iýme meselesine geljek bolýan-da ine ministrleri urýanlar şolar. Gurbangula o siziň aýdyşyňyz ýaly taýak iýenleriň içinde bolmaly şolam. Ýogsam çok görýärler. Men Ýogsam aýdym aýdyp dälräp ýörmeýär-de kim bolsa-da. O birki sapar dize çökerenler barada informasiýa bar-da. Dize çökeripdirler. Jan aga jart oturaýyn diýip ondan galdyrypdyrlar. No. Ýa türkmeni kim dolandyrýar? Ine. Özem bu KGB-si bar, o armiýasy bar, o milisiýasy bar, o ýaňky poliseýski akademiýasy bar. Owa, siz ýaňky türkmenler, ýaňky şo taýda mugallym bolup ýa general bolup, ýene bir zat bolup ýörenler bar-da. Siziň beýniňiz owa haýsy nemede işleýär? Frekansda işleýär. Şu zatlary görmän, bilmän siz bu edýän jenaýatyňyzyň bir möçberini göz öňüne getirip bilýäňizmi? Ine, şo ýaňky polisiýa akademiýasynyň başlygyna diýende, şoň başlygam KGB-niň başlygy bolupdyr-da. Ine, ýerine düşen zatlar. Olaram şolar göçýän bolmaly-da. Olar bir haýwanrak türkmeni tapyp, şo taýyk goýup, onnoňam eýläk-beýläk süýşürip ýörler-de. Hakyky bular haýwan. Ýaňky bolýan zatlar indi 21-nji asyrda informasiýadan mahrum etmek diýmäň nämedigini heý bir düşündirip bilýäňizmi ine şuny çäklendirip ýören adamlar ine Altyn asyryň eýeleri başy ýa telewideniýäň nemeleri siz ýaňky türkmen jemgyýetiniň informasiýa alma mümkinçiligini çäklendirmäň berjek netijesiniň nähilekdigini göz öňüne getirip bilýäňizmi zeleliniň nähilekdigini? Size ýöne haýwan diýmegem bir ýaňky haýwana sögmek diýen ýalak bolýar-da. Beýin diýlen zat sizde ýa düýbünden ýok, ýa hakyky bir ibne siz, ibne. Men şu sözi kän neme diýýän, siziň ibnedigiňizi subut edýän men. Bir milletiň soňuny getirjek bolsaň, ine siziň edýän zadyňyz ediler. Ýagny informasiýadan mahrum ediler. Gorky siňdiriler. Şu däp-dessurlaryň ýaňky tersine ulanyp bolar ýalak nemelerini ulanarlar. Siz şony edip ýörsüňiz. Bir millete. Şu wagt Türkmenistanyň jemgyýetiniň ylym-bilim derejesi Afrikaň islendik döwletinden aşakda şu wagt. 30 ýyl mundan öň şeýlemidi? Şoňa jogap beriň. Ne islendik Afrikaň iň yza galak döwletinden hem erbet Türkmenistan ýaly. Afrikada-da ýaňky 60 prosent daşyna kowup bilen ýerleri ýokdur. Siz ne daşyna çykanlar bar Ýemen. Siz ýurdy terk etdiňiz ol ýöne ýurdy taşlap gaýtdyňyz. Yzyňyza barjak manaňyz ýok. Bir prosent ýarym prosentiňiz barar. Barmagyňyz mümkin. Ýok, oňa Sapar aga, oňa sürgün diýeli. Ine gibridni uruş bolýan bolsa. Gibridni urşy owa gazananlar ýaňky gelmişekler. Owa, indem türkmeni topragyndan kowýar, ýaňky sürgün edýärler. Gibridni bolsa ýaňky 21-nji asyrda şunuň ýaly bolmaly. Ýurduň daşyna çykan 2 million, belki 2,5 million halk sürgün edilen. Bu habaram ýok-da. Urşuň bolandanam habary ýok. Sürgün edilenliklerindenem habary ýok. 50 müň, 60 müňem adam ölen. Şunuň eli bilen. Öz ajalyna ölenden başga. Ýok, çaga, çaga bäbek wagty, ýaňky doglan çagalaryň ölüm nemesi hem bar. Ýarym millionlap önmedik çagaň nemesi. Ýaňky Bloombergde nemäni gördüm. Dünýäde iň köp çaga ölüminiň nemesi birinji ýerde Türkmenistan durýan eken. Ýaňky Bloombergiň çeşmesi ynamlydyr elmydama. Iň köp. Afrikadan hem ýitdi. Afrikadan hem ýitdi. Ýaňky o urşy ýeňilseň şon ýaly bolýar. Çagalaryň ölýär, özüň sürgün bolýaň. Indem o ýol açylarmykan diýip garaşyp bermelimikän? Ýok, ýoluňyz açylmaýar. Nä oňa aýt neme edeli, ýurduňyz eliňizden giden aldyrdan. Hawa. Ony nädip almalam bolsa almaly. O meýletin beriljek manasy ýok. Oňa-da düşünmeli. Gerek bolsa jan bermeli. Ýurduňyz elinden giden ine şu gibrid urşunyň netijesi. Utan tarap siz däl. Bu hakyky uruş bol. Gibrid uruş. Hakyky. O şu pidalaryny sanasaň, ýa tank, bomba, samolýotdan ýa raketa zyňyp neme edip ýörenden kän adam ölendir. Sanap göräýiň. Üç üç aý, üçünji aýa gitdi uruş. Şondan köp-de. Uruş günde bomba partlaýar. Bomba Şol iki tarapyň jeminden kän ölen Türkmenistanda. Özem parahat urşam ýok, hiç zadam ýok. Özem ýaňky milletiň öz nemesine gidende ösüş nemesi bolýar-da. 3 prosent, 5 prosent halkyň ösüş nemesi. Ýa köp çagaly däp-dessurly millet-dä biz. Biziň ösüş tempimiz Orsýetiňkiden ýa beýleki nemeleňkiden has köne sowet nemesiniň içinde iň ýokary ösüş tempi bardy Türkmenistanyň. Çaga neme ilat sanynyň. Iň ýokarydyr sowet nemesinden köne statistikalara seretseň görersiň. Ýöne soňky 30 ýylda nähili tersine minusdyr. Sebäp sebäp uruş gidipdi. Siziň görmeýän, görüp bilmedik, bilmedik nemäňiz. Käbir ýerlerde çapak çalyp neme edip ýören nemäňiz. Ine, şol ýaňky halk maslahatyndaky oturan sakgally, göti pampersli, jahil ýaşulyň ne eden türkmene eden hyzmaty şul. Ýa muny nähili düşünseňiz düşüniberiň. Şolaň işiniň netijesi şu wagtky türkmeniň ýagdaýy. Sebäbi Türkmenistanyň iň ýokary organy diýip yglan edilen organ. Iň ýokary bolanda iň güýçli bolmaly. Akylam şo taýda bolmaly, kararam şo taýdan çykmaly. Öňünem şolar görmeli. Halk maslahatyndan gürrüň edýäňizmi? Hawa, ýokary organ, Türkmenistanyň iň ýokary organydyr. Şu güne çenli. Ine, beren netijäňiz. Ýok, samsyk ýerine goýup ýörler türkmeni şol halk maslahaty bilen. Iň ýokary organyňyz şul diýip, üstünden gülýär türkmenleriň. Hawa. Hramowlar. Bu geme illeşler bu uruşdyr. Hakyky uruşdyr. Hawa. Şu tarapyňyzy belli etmeseňiz, hawa, ýa barrikadaň ters tarapynda, ýa urşuň garşy tarapyndaky adamlar diýip hasap etmeli bolýar-da. Gynansagam. Hä, buňa men goşulamok diýibem bilmeýäňiz. Siziň watanyňyz, siziň çagalaryňyzyň gelejegi. Hawa, türkmeniň şu wagt şeýle alsaň, köpüsi öz çagasyna ganym duşman, ýöne duşmanam däl-de. Hawa, siz çagany näme üçin ýasýaňyz? Oň gelejegini ýok edýäňiz eliňiz bilen. Biriňiz sesiňizi çykarman, biriňiz çapak çalyp, biriňiz aýdym aýdyp, ýene biriňiz egrip, bükülip ýa ýene bir zat edip, çagalaryňyzyň gelejegini ýok etdiňiz. Ine, gibridni urşuň nemeleri, strategik zatlar bardyr, bilim. Şony çökerdiler. Başlangyç bilimem, orta bilimem, ýokary bilimem, akademiýaňyzam, ýa şu zatlaryň hemmejesi ýok edilendir. Yzyňyza seredip göräýiň. Şu wagt islendik mugallymdan adam ýalak bir ýöne ders berer ýalak nemesem bilgisem ýokdur. Ine, gibrid urşuň netijesi şu zatlaryň hemmejesi. Bu bir döwletiň başynda men başy diýip oturan adam. Halkyna şular ýalak zyýan edip bilermi? Ýok onda baş ýok ony urýan bolsalar. Ahrana ýaňky ahrana diýenem Orsýetden ugradylan çeçen oba Dagystanda. Şoňa meňzeş bir topar şolar ýalakdyr. Hawa ýaňky taýak iýip ýören gurjak da o ýaňky şu prezident hökmünde goýýarlar. Hemme zadam ýalanjykdan. Onam urýarlar keýp tutan wagty. Sebäbi ol nämä gelenok diýýärler bize eýýäm. Birnäçe ýerden şol bir demäni alýas. Hepdede bir gezegem iş ýerine gelmeýärmiş, şo gören adam ýok diýýär, ony şo taýda daş töweregem. Türkmen ýakynlaşdyranoklar diýýär dagyň daş töweregine-de. Diňe o ministrlere günde ylgadýarmyşlar, urýarmyşlar, üstünden gülýärmişler. O bir döwletiň ministrine şolar ýalak atnoşeniýe bolsa, ýa garaýyş bolsa. Ha ýok diýmek, döwlet ýok. Şony biz haçandan bäri aýdyp ýörse, döwlet ýok ýurtda. Ýurtda döwletem ýok, hökümetem ýok. Bularyň hemmesi ýalan. Ýurtda terrorizm bar. Ýurtda doly terrorizm bar. Terrorizme garşy nähili göreşersiňiz? Kemine ony şon ýaly üstünden gülensoňlaram işlän döwre tä işleýän wagty gutarynça üstünden gülýärler, soňundanam Owadandepä äkidip çüýretýärler, o taýda öldürýärler. Bu ýagdaýam direm gelenoklar şo taýdan köp türkmen. Ýaňky Sapar agaň aýdan nemesi bar, neme, bilimi zady ýok etdiler diýýär-de şu däp-dessurlar bilen. Ana şonam halk görübilmedi. Indi şoň netijesinde edil şu günki günümizdäki ýaňky klassiçeskiý türkmen ine şuň ýaly ine maňa jaň etýärler-de. Bir tanşym jaň etýär. Aý diýýär men özüme pul ýygnabilemok diýýär. Çaga-da dogrubilemok, ýoldaşym bilen bile işläp ýörün diýýär. Alty agyz diýýär Türkmenistanda diýýär, meň jigimiň maşgalasy, meň ejem, kakam hemmesi men ekleýän diýýär. Gazananymy şo taýy ugratýan, bärde kwartiram bilen iýip-içgime ýetse bolýar diýip zeýrendi. Indi men aýtýan, şu zatlar diýýär, düzelmezmika diýip soraýar-da, men aýtdym, düzetmeli sen, men, beýlekiler diýende. Aý borla diýýär, dek başym, dok başym diýdi. Ine şuny ýaly nakyl aýtdy-da, meň gaharym geldi onsoň. Hä, onda dek geziber sen diýdim. Zeýrenme onda diýdim. Begen, el çarp, bar Arkadag Şöhrat diý-de gygyrda ýör diýdim. Dek geziber şeýdip. Onsoň bu gaty gördi. Soň birnäçe wagt geçdi, görýär kynçylyk. Rossiýada-da gün-günden krizis, gün-günden bahalar galyp gidip otyr. Indi ýaňyrak jaň etýär, men nä hereket etjek bolsam näme etmeli diýip soraýar. Sen özüňde diýdim içiňdäki gorkyňy ýeň, onluklaryňy topla, gürleş, öýüňdäkilere gepiňi düşündir, bärde-de hezillik alma, alma ýygan ýaly dollar bagdan gaçanok. Şuny ýaly zatlary düşündir, öz ýagdaýyňy aýt. Allap meni gowy diýip beýdip neme edip ýörmäň diýende, düşündiriň sizem gowy ýaşajak bolsaňyz sizem neme etme birinji gezek söger ikinji gezek üçünji gezek uje diňläp başlaýarlar diýip düşündirdim. Ine şon ýaly nakyljyklaram bar dek başym dok başym diýdi özem zeýrenip otyr men hiç zat ne çaga dogry bilýän ne ne çaga dogry bilmeýäniniň sebäbi ýaňky dokumentlary uje bir wagt wizasynyň wagty dolup geçdi-de, indi pasportynyňam wagty gutaryp barýar. Üstesine-de diýip, bar gazanan maňraýy guratýan diýip, zeýrenýär. Käwagt diýýär, özümi öldüräýesim gelýär, şon ýaly dem etýän diýip, içine sygman aýtýar. Ýöne soňundan şun ýaly ýaňky bize badak atýan nakyllar bar-da. Dek başym, hawa. Diý, näme başym? Neme, dek başym, dok başym diýýär. Men aýtdym sen dek gez onda diýdim. Dek Ýok, dek gezmek bilen dok gezmegiň nemesini men bagdaşdyryp bilmedim ýaňky neme. Dok bolsaň dek bolýaňmy? Kemine düşündireýin. Dek gezmek türkmeniň pikiriçe gürlemän nä kim näme diýse bor diýip burnuň aşak bolsun ýa-da şeýdip gezmek, loh bolup gezmek dek gezmek türkmenlerde. Şu wagt dek gezensoňlar şu ýagdaýa düşdüler. Diýmek, indi şu wagt düşen ýagdaýy ýa ählumumy jehaletiň içine girdiler-de. Bu jehaletiň hem alyp barjak ýeri ine Owganystan daky türkmen ildeşlerimiz bardyr. Indi şolaryň derejesinden hem aşak bor. Olarda nähili hem bolsa öň däp-dessuryň bir nemesi bardyr. Bir sudury bardyr. Şoňam aşagyna ine Afrikaň aşagyna girdik-de biz şu wagt. Afrikadan hem erbet. Düşünje nemesinde-de şonda. Elementar zada adamlar düşünenok. Elementar näme mine şu ýaňky şu samsyk sakgally ýaşulular bar. Şu mejlise baryp şu taýak baryp çapak çalýan bolsalar, buňa näme diýjek? Bu bir ýaňky bir nadanlygyň bir aňyr başy. Bu dünýäň demesine hiç bir ýerine sygýan zat däl-de bu zat. Bu Şandarowiçiň diýşi ýaly dünýäň daşyndaky bir neme. Bu gul bolmaz ýalak derejä gelende. Gulam däl. Sizi gul edibem ulanyp bolanok-da. Sebäbi eliňizde ne käriňiz, ne hünäriňiz, ne düşünjäňiz, hiç zadyňyz ýok. Indi 21-nji asyryň gullaram hünärli, kärli. Sizde o zatlaram ýok. Ine, şol ýaňky gibridni urşuň edýän zatlary şu zatlar. Özüň hemmejegiň sakasynda indi Hramow biziň bilýän adamymyz da, siziň halkyň bilýän adamy. Şonuň üçin diýýän, bir topar Hramowlar bardyr. Ine, şol siziň beýniňize berilmeli iýmiti çäklendirýän nemeler şolar. Dozasyny, nemesini berýän. Ýagny internetden mahrum etmeli diýýänem şolar. Hawa ýöne bu işiň gyzykly tarapy bar ine gorkýalar. Iki ýarym ýyldan bäri gorkýalar hawa bundan soň 25-nji ýyla çenli gorkjak diýip hawa boýnuna aldylar. 25-e diýip hawa resmi taýdan boýnuna aldylar ýöne bu soňsuza dogry demedir gorkmadyr bu. Ýollary açyp bilmeýänlikleriniň sebäbini aýdýanda. Hawa näme bolsa-da bundan soň açyp Elbetde bilmeýärler. gorkýarlar. Hawa. Hawa indi e, ýene bir zat bar bu taýda Sapar aga. Bilbil. Ha, ildeşler hawa sizem näme etseňiz. Ýene ýollar kim üçin ýapyk diýlende, ýagny halk üçin ýapyk diýen ýalak bir neme bolýar, o ýalňyş. Ýagny ýollar Hramowlar üçin ýapykdyr. Şolar arkaýyn ýaşamagy üçin mundan soň ýapykdyr. Içinde-de welaýatlaryň arasyndaky gatnawlar, köpçülikleýin üýşülýän ýerler, ýaňky bazar bolsun, ýene näme ol, bu, şu, bu zatlaryň hem hemmejesi kontrolda bolmagynyň sebäbi, ýaňky Hramowlar arkaýyn ýatyp dursun diýip edilýär. Gerek bolsa, ýaňky ministrlerem urýarlar. Hatda Gurbangulynam, Gurbangulam taýak iýýär diýlen ýalak bir nemeler bar. Dyza çökerilen bolsa. Ýa ýollaryň ýapykdygynyň sebäbi şol. Ýollaryň ýapykdygyna haçan düşünseňiz, şonda açylýar. Bu ýönekeýjek bir formula bu zat. Ya pikir edýär biziň üçin ýapykmykan diýip. Ýok, olary goramak üçin ýapyk. Şonuň üçin gerek bolsa serhetden hem girmeli bolsa giriler. Ýurda 2-3 sany bir gelmişege berjek halymyz ýokdur bu ýa. Şo dereje samsykmy kämizde türkmenlerimizem. Däldir meniň pikirimçe. Olar şony ýaly hasap edýän bolmaly. Öň düşünmeýän bolsaňyz ine düşündirýäs şu şeýle. Şu şeýle däl bolsa-da ine düşündirip aýdyp beriň. O näme üçin şeýle? Näme üçin Türkmenistanda ine bilim çökerdildi? O sebäbini aýdyp beriň. Näme üçin internet çäkli, ýapyk, ýok? Näme üçin? Bu sebäbi bolmaly. Bu sebäbini düşündirip biljek adam bolsa gelip çyksyn, hany düşündirsin. Ine, türkmen jemgyýetini demoralizowat etdiler, onnoňam degradird etdiler-de. Polny, doly degradasiýa. Doly degradasiýaň nämedigini ine slowarlardan nemelerden okaň. Doly nadanlaşdyrmak. Absolýut nadanlaşmak. Şu agy göreňizde-de şo ýok gara diýip bilmeli ýagdaýa getirilen mesele. Görýänem bolsaň ýok muny göremok diýmeli. Bir toparam delil tapmaly. Ýaňky bilbiliň tanşynyň hem delili ýaly. Ine şu nadanlygyň nemesidir. Ne jehalet diýip başdan aýdyp gelýär-de. Hemmejesiniň bir halkyň garyplygy, gedaýlygy, betbagtlygy diňe jehaletdir, başga hiç zat. Ol ýaňky tebigy şertlerem däldir. Ýaňky ýerasty, ýerüsti baýlyklaryň azlygy ýa känligem täsir neme däldir. Jehalet, jahil bolsaň bitdigiňdir. Ine Owganystan ýeriniň aşagynda nämäň bardygyny bilýän däldir. Jahil nädip bilsin? Ýeriň aşagyndaky bilen işi ýok, olar jennete gitmekçi. Hawa. Ertir suwlary boljak ýaly, şonam görýän däldir. Türkmenistanda-da suw ýok-da şu wagt. Ine Amyderýa gurap ýatyr-da. Farapda pyýada geçip bolýan Amyderýada. Hawa. Farapdan aşakda-da giden ine etraplar bar, oblast bar, Daşoguz. Olar näme barmagyny sormaly. Bu zatlaryň aladasyny edýän adam ýok. Siz watan habarlarynda ýa-da bir ekranda suw problemasy barada bir zat bir gepleşik geçirilen zady ýatlaýaňmy? Ýok. Bu problemalar bilen hiç kimiň işi ýokdur. Hram rugsat berýän däldir bu zatlary gürlemäge. Hramow paýhas paýhas çeşmesini ýazypdyr hawa. Başga näme gerek? Siz ene Ruhnama diýip çokunyp ýörsüň-de. Şoňa baş redaktor nemedir? Jogapkär redaktor Hramowdyr. Siz çokunyp ýörsüň şo. Ýok, Hram hawa biz ine Hramowy tohum tiji bilen ýok etmeli. Başga çäresi ýokdy, ony özem bilýärdir. Ýeke Hramow däl, tohum tiji bilen ýok etmeli gaty kändir. Hawa. Ine ýolam şonuň üçin ýapyp durlar. Ölmejek bolup, bir gün bolsa-da ýaşaly diýip ýapyp durlar. Ýöne o taýdanam gazyň, nebtiň akyp dur-da. Şu adam ne? O zatlara goýup gidip bolýarmy? Embargo welin bu Türkmenistanyň üsti bilen embargaň daşyndan aýlanyp geçýärler. Hawa. Bitarap. Hawa. Hemme zat bar. Hemme şertler bar. Hramslar üçin. Men şonuň ýaly. Kemini şu taýlarda gutaraýaly muny. Hawa gutarsagam bor. Ýaňy bir sorag bardy. Men şoňa bir jogap bermekçi. Bir zatlar diýmekçi hatda jogap däl-de. Kanun işlemeýän ýerde serhet bolup bilermi diýýär-de. O taýda kanunyň işleýänligine biz seretmeli däl. O kanun ýok. Türkmenistanda kanun ýokdur. Kanun bolmagy üçin konstitusion gurluş gerek. Döwlet gurluşy gerek. Soň kanunyň sözüni edibem bilmeýäs biz bu taýda. Ýöne serhet meselesine gelende, serhet biziň serhedimiz. Baran wagtymyz girmäne hakymyz bardyr. Islesek gireris, islesegem içindäki gelmişekleri çykararys şu serhediň daşyna. Serhet biziňki. Serhet namysdyr. Ýaňky serhedi geçmek üçin kanun barmy ýokmy o zatlara seredip durulýan däldir. Serhet biziňki, türkmenleriňki. Emine. Hawa, Sapar aganyň interneti neme etdi ýaly. Meň internetim kesildimi? Hawa, hawa, internetiňiz gidip geldi ýaly. Ha. Ýagdaýlar şeýle, işdä açyjy däl. Ýöne bilmändiris, düşünmändiris diýmäň diýip şu zatlary ine size çeýnäp-çeýnäp ýetirýäs. Şuň garşysyna başga pikiriňiz bar bolsa-da onam aýdyň. Ýok, biz ýalňyşýan bolsak, ýalňyşýaňyz diýiň. Ol Türkmenistanyň gowrugy üçin internet ýapylýar. 30 ýyldan bäri, 25 ýyldan bäri internet çäkli ýapyk. Ýok, Türkmenistana ine Eýrandan geçip durlar. Serhede barsaňyz almak mejburyýetinde. Serhede barsaňyz almak mejburyýetinde. O Eýranlar itip salýarlar içine. Özbegistandan hasam aňsat girmek. Gazagystana barsaňyz o taýdan hem Bekdaşdan girip bolýar. Ýaňky nämä barsaňyz hem girip bolýar. Biz bu zatlary anyklap görse. Azerbaýjanyň üstünden hem girip bolýar. Şo serhede barsaňyz geçýäňiz. Ýurt siziňki. Ony taşlap gaýdyp ony ýaňky sizi çagyryp biri priglaşeniýe berip getirer öýtmäň. Hawa ýaňky Hramow ölmejek bolsa ýol açarmy? Keýp edip kitap ýazyp ýör alar. Türkmenleriň paýhas çeşmesini ýazýan daň bolsa Sapar aga. Ýok. Aslynda o bu akylly adam bolmaly bular. Onça samsygam bolmaly däl. Ýok, edýän işlerini bilýärler. Sebäbi näme üçin edýänlerini bilýärler. Olar bilýärler näme üçin edýän. Ýöne biziň türkmenimizde zat ýok. Derek ýok. Hawa ine bir kommentariý bar ýaşululary ýaşululary maslahatda diýe san üçin tutýarlar olar hiç zat çözenok diýe çözmeýän bolsa adam dälmi ol pikiri ýokmy san bol diýse san bolmalymy ýaňky jüýjemi bular goýunmy Hawa olaryň ýaňky ýüzüni ýuwma nemesi ýok bu taýda adam ba hawa adamçylyk borçlaryň bardyr Ýalňyş zada ýalňyş diýilmelidir elmydama. Ol jemgyýetiň özi diýmeli. Ol ýaşulara ýaşulylar welin o jemgyýet şu zadyň ýalandygyny görüp otyr. Näme üçin şoňa depgi görkezenok? Hawa, şo ýaşululary urup bolarok bu oba baran wagtda. A nämemiş ýaşulymyş urmaly dälmiş. Ýaňky bilbiliň aýdanyna gelýäs başda. Ýok, hawa, ýalňyş iş eden adam hemmesi deň bir derejede jeza görmelidir. O ýaşy ulumyş, o aýalmyş neme däl, jeza berilýändir jeza. Ýa bir giden adamlaryň, çagalaryň ömrüni kül etdiler bular. 2 million daşynda Bu bir milletiň gelejegini ýok etdiler o ýeke bir plança maşgala däl. Hawa. Biz oba san üçin oba hiç zat çözenok o meseleleri kabul edemzok. O ýaşulularyň hem sakgalyndan çekip südüräris ýerde. Ýaşy uly bolup eden jezasy o ýaşy kiçiň eden jezasyndan gaýta agyr bolarda. Şonça ýaşap bilmedim diýip bilmez-ä, ýaşlar bilmedim diýip bilsede. Onnoňam jemgyýetiň günäsi bardyr. Ine, şu zatlary ýöne sesiňi çykarmazlygam bir günädir. Hawa, Edenem günäkär bolun, ýöne sesiňi çykarman şoňa tomaşaçy bolma-da günädir. Şondalyk ine türkmen hak eden zadyny ýaşap ýör. Şony düşündirjek bolýas-da. Ol Berdimuhamedow ýa pylany neme däl. Ýok. Şu zatlary hak edýäňiz sebäbi şu zatlara tomaşa edip ýören adamlarsyňyz. O kädi hyzmat edip ýören. Ýa şu wagt etmedik bolsa öň eden. Biz şu urşuň başlan taryhyny hem bilýäris. Gowy bilýäris. Ýöne o wagt şu terminologiýa ýokdy. Ýa-ni gibridli urşuň nämedigini bizem düşünemok. Size gerek bolsa bize-de gerek däl diýdik-de. Ýa döwlet işinde işläp ýören adam sen boş diýseler, ýok men boş däl diýip bileňok-da. Sen emir guly. Ine, 94-nji ýylyň 29-njy iýulynda ine döwlet agdaryşygy boldy-da. Şularyň eline geçdi. Neme, birinji nemesi. O menem birinji duşman seçdiler-de. Şo döwür 90, ýa 2002-nji ýyla çenli bir nomerli duşmandym men Türkmenistan üçin. Ýa Türkmenistany göterip alyp giden şondalyk neme neme diýerler. Owo. Hemme nemeler bardyr. Ogrusyndan başlap, hä kezzabyna çenli lakamlar bilen peçat nemeli. Bürokradyndan nemesine çenli. Özem türkmen, köpüsi türkmendir. Şu zatlary türkmeniň eli bilen edilýär-de. Owo, näme bolanyny yzarlajak bolýan, derňejek bolýan, muňa düşünjek bolýan men-ä ýeke türkmene gabat gelmedim-de. Görübem görmedik bolan bolup ýörenler-ä kän onuň. Maňa şo Hramowyň eseri-de bularyň hemmesi. O wagt Açersowdy bulaň nemesi, o-da. Hawa, ha, o Açersow, hawa, öldi diýýärler. Hawa, buň töwereginde bir topar adam bardy bunuň. Şoňa hyzmat edip ýören türkmenlerem bardy, iki elläp. Özem bu zatlar ýuwaşjadan başlady. Ýaňky orsuň içinde ýaňky sen kemine bir sanak nemäni mysal edip getirdiň-de. 93-nji, 94-nji ýyllarda eýýäm bu zatlary Orsýetiň mejlisinde obsуждать edýän ekenler-de. Orta Aziýany dur men adyny aýdyp bereýin hä. Men suratyny çekdim onuň. Orta Aziýany biz elden gidirmeli däl. Şo taýda täsirimizi saklamaly. Oba diýlen nemeler bilen. Ambartsumow, hawa. Beýlekisem Kozyreýew. Andreý Kozyreýew. Kozyrew bolmaly. Kozyrew. Hawa, iňlisçe ýazypdyr-da, men iňlisçe nemeden okadym-da ony. Hawa, biri 93-nji ýylda, hawa, ýaňky daşary işler nemesi komitetiniň başlygy. Beýlekisem ýene-de 94-nji ýylda olam şol nemede daşary işler ministri ministrligine soň geçipdir ýaly ondan öň komitet diýip geçýän ekende sowet nemesi boýunça bolmaly. 94-nji ýylda-da ýaňky täze sistema geçip o ministrlik nemesinde ekeni. Ikisem şol nemäni aýdýar. Hatda nemänem teklip edipdir Andreý Kozyrew. Esgeri güýjümizem saklamany dowam edeliň diýip. Şu öňki postsowet nemelerinde ýurtlarynda esgerlerimizi çykarmalyň, olar o taýda galmaly diýip teklip edýär. Ony başaryp bilmäpdirler, ýöne ine dowamynda näme edýärler? Şertler getirýär ýaňky ýaňky ykdysady nemämizi o taýdan hiç hili çekmeli däl. Ýaňky ykdysadyýeti biziň elimizde bolmaly diýlen mana gelýär-de. Ýa ondan soňam syýasy nemesi we territorial aragatnaşyklary Orsýetiň elinde bolmaly diýýär. Umuman Gizläp ýörenoklar, ýöne biz öwrenemzok. Ýok, ýa ýöne açyk gürlän zatlar bular. Kitaba düşen zatlar bular. Okamasaň bilmeýäň-de bu zatlary. Ýa şo wagtlar ine bu goluny çekipdirler-de. Ýa Sapar agaň aýdýanam 94-nji, 95-nji ýyllara deň gelýän şo. Ýa gürrüňi bolup gelýän zatlar bular. Ors Ine neme kemine ine bizde-de daşary neme gatnaşyklar barada akademiýa açypdyrlar-da Türkmenistanda. Şu diplomat taýynlaýan. Ine şo fakultetlerde ne öwredilmeli zatlar şu zatlar-da. Ony näme öwredýändir öýdýäňiz? Biri aýdyp berip biljekmi? O nähili diplomat taýynlaýarlar? Daşary işler bilen ilişkili nemeler ýetişdirýärler kadrlar. Şo taýda näme öwredýärler? Ýa-da ne ýa woýennymy ýa poliseýski akademiýa bar. Şo nemelere näme öwredýärler? Şo programmalaryny bir ýa jemgyýete ýetirip biljek adam barmy? Näme öwredýärler? Ine, okap gutaran adamlar bardyr müňlerçe. Okadyp ýören adamlar bardyr. Ine, siziň borjuňyzdyr. Halkyň öňüne çykyp şu zatlary, ýagny halka düşündirmelidir. Oň bir topar rektory, prorektory, mollym, göri, läheri bardyr. Ine, düşündiriň halka. Ýagny şu daşary işler nemesiniň hem akademiýasyndaky adamlar. Siz çagalara näme öwredýäňiz? Studentlere. Halk bilesi gelýär şo zatlary. Nä sizem bolmasa şu ýaňky gibridni urşuň bir guraly bolup hyzmat edýäňiz. Düşünmeli zadyňyz şol. Siz duşmana hyzmat edýäňiz diýmekdir. Ne dönüklik şo taýdan gelýändir. Hakyky duşmana hyzmat edýäňiz. Sebäbi nemäni ýetişdirmeli adamyňy ters ýetişdirseňiz duşmana hyzmat etdigiňiz bolýar. Ynha. O zatlaryň adyny dogry goýmalydyr. Ne ýokarky okuw jaýlary bardyr. Türkmenistanda-da bir topar institutlar, uniwersitetler bardyr. Bu ýaş nesile näme öwredýäňiz? Dünýeden bihabar, hünärsiz. Hiç zada ýaranoklar. Türkmenistanyň uniwersitetini gutaran adamdan entäk bir ýerde bir zat bolup neme edýän adamyny men göremokda. Tebigy bir nemesi öz Üçki nemesi bolup bir zat edip bilýän bolmagy mümkin tejribe bilen öwrenen. Ýöne uniwersitetden alan bilimi bilen buhgalterinden tut taryhçysyna çenli derde ýaraýany bolsa görkeziň. Ine daşary ýurtda şo kärini, hünärini satyp bilermi birine? Şoňa talap bolup bilermi? Näme şu duşmana hyzmat diýilýän zadyň nemesi şodur. Ýoldaş rektorlar, prorektorlar, generalrektorlar hakyky halkyňyza duşmansyňyz. Ol ýaşlaň ýitiren wagty, size beren puly bir gapdala. Ýöne ortada önümiz bar. Ine, halka duşmanlyk şeýdip edilýär. Ine, şu gibridni urşuň nemeleridir. Pazyllarydyr şu zatlar. Ine. Siziň eliňiz bilen edilýär uruş. Şonuň üçin gibridni uruş diýilýär. Bomba da adam gerek däl. Ine, siz bolsaňyz ýeterlik. Samsyk türkmen bolsa ýeterlikdir. Ýurduň tozduryp bilýäňiz. 25 ýylyň içinde. Tozmajak demäni tozdurdylar-da. Özem ýarym million kilometr kwadrat topragyň içinde çöregini tapyp bilmän ýören millete öwürdik. Çöregini tapyp bilenok-da. Üç-dört sany Germaniýanyň ýerleşýän territoriýasy şol. Fransiýanyň ýerleşip bilýän. Çöregiňizi tapaňzok. Ine, gibrid urşuň netijesi şu. O ýoldaş rektorlar. O sizi diriligine ýakanda-da türkmeniň bu eden zatlaryňyzy hemmesini öwezini dolup bilmeýäňiz. O iýeniňiz içeniňiz haram bolsun. Şeý diýmeli bolýar-da. Siziň eden zatlaryňyzyň netijesi şu. Bir milletiň soňuna getirdiňiz. Ilki düşünmeli adamlaram siz. Men aýtmaly däl-ä. Siz ine şu zatlary aýtmaly, halka düşündirmeli adamlar siz. Ine akademiýada işläp ýörenler bar. Uniwersitetleň rektorlary, prorektorlary, mugallymlary, dekanlary. Siz halka düşündirmeli şu zatlary. Men däl. Şoň üçinem iýeniňiz haram bolsun diýýäs. Ine, ogurlyk diýlen zat şo zatlardyr. Haramlyk diýlen zadam şo zatlardyr. Bar bolsa. Edýän zadyňyň soňunyň niräk barjagyny düşüneňok. Ine, bolýan zatlar şu. Olar üç-dört sany ibnänem başyňyza goýýarlar-da, şonuň aşagynda tans edişip ýörsüň. Imansyz, hiç zatsyz. Aýylganç zat. Ine, şu gibridni urşuň netijesi şu. Bu hakyky uruşdyr. Bu hakyky uruş bilen hem şony yzyna almalylar. Ýöne yzyna meýletin berjek adam ýok siz. Buňa da biri gorkýan diýen bolýar. Biri ürkýän diýen bolýar. Meň çagam bar diýýär. Nemäň bar? Ýurduň eliňden gitdi, çagaňam gitdi sen. Sen Ýitirjek hiç zadyň ýok. Çagaň içinde bol. Ýok. Bagyşlaň Sapar aga kemine bir munçuk bölmeli bolýan men çykmasam bolanok işim sebäpli. Hä bolýa bolýa. Bolýa sen sessiz sessiz alyp gidäý telefonyňy hawa doly çykma sessiz alyp gidäý. Hä boldy bolýa. Bor bor. Bizem jemläbereli Sapar aga kän neme etmän. Boldy. Hawa Sapar aga ýa gorkak gorkmak meselesi öwredilen zat ýaňky Hawa. Çagaň bar diýä şu çagaň barlygy üçin gorkmaly Urşuň bir nemesi metodikasynyň biri şony öwredýärler gorkmany öwredýärler size. O çagaň bolsa gorkmalymy ýaňky men şoňa düşünemok muň nähili bir baglanyşygy bar. Çagaň bolsa diýmek gorkmaly bolýaň. Onda näme çagaňy näme ýok etmelimi sen gorkmazlygyň üçin diýlen sorag neme edýärde ýa konstruktiw bolmaly bolsa şol nämä gelmeli bolýarda. Ýo öwredilen ýaňky bir zat etjek bolsa o bahana gözle. Hawa çagaň bar, ýene näme o bu öwredipdirler. Nädip öwredýärler? Gorkuzýarlar. Seret diýýär, çagaň bar, ine gowja nemäň bar, nämä gerek saňa bu işleri etmek diýip maslahat berýärler hem urýarlar, gorkuzýarlar. Şo taýdan gelýär, öwredilen, öwredilen zat bular. Käsine-de şondan alak neme edip pul gazandyrýarlar. Hawa, olar pul gazanýar aslynda. Sistemany ýaňky ine Açyrsowlar, Hramowlar gowy gurupdyrlar Sapar aga. Öz bähbitleri üçin gowy. Gynasak-da, şo zatlar. Bu temaň ýöne bir ujuny başladyk. Bu tema boýunça kän gürrüň etmeli kemine. Hawa, ine siziň gorkup ýören Gurbangulyňyzam günde-günaşa taýak iýýän bolsa, hawa, döwlet barmy, ýokmy pikirleniň. Prezidentiňiz o. Şo hemme zada-da günäkär hökmünde şony görkezýärler. Ýok, onuň onda san ýokdur. O näçe gaharyňyz bar bolsa, ine şu gelmişeklere, şolaryň üstüne. Hemme zat gelmişeklerde bar. Neme halkda-da bir nadanlyk bar, o aýratyn bir ýagdaý. Ýaňky kemine sözüňi böldüm bagyşla. Ýaňky şuny öňüni almak üçin ýörite döwletiň guramalary bardyr. Şu zatlary öňünden görmek neme Milli howpsuzlyk komiteti diýýärler döwlet ministrligi. Ine şolaryň borjy bolmaly-da. Ýöne ol KGB-ny ýa Orsýetiň bir nemesi ýa uprawleniýesi ýaly edip ulanýarlar-da şu. Mesela bir topar türkmen oglanlar gürleşseň şolardan akylly adam ýok. Jogap berjeksiňiz, ýigitler. Ol beýle bigana hiç zat ýok. Olam az galdy. Edeniňiz üçin hem, etmedigiňiz üçin hem. Ýa bu zatlary ýöne et, etmeseňem jeň eden ýalak jogapkärsiň. Düşünmedim diýýän, düşünmeseň o taýda näme işiň bar? Bilmeýändir, ne? Bilmeýänem bolsaň o taýda işiň bolmaly däl. Hemme zadyň nemesi bar. Gorkýan ýa neme diýen. Ýa gorkuljak zatlar bardyr. Şo zatlaryň hemmejesi mende-de bar. Meniň maşgalamam bar, çagalam, çugulam bar, dogan-garyndaşlarym bar. Belki siziňkiden on esse kändir. Bu wehimdir. Şolaryň her biri siziň müňüňize degýän bolmagy mümkindir. Sebäbi hemmeje sowatly, bilimli, kärli, hünärli, tejribeli adamlar hemmejesi. Ýok. Men gorkmaly dälden siz näme üçin gorkmaly? Ýa siz tohumlyk galmalymy? Hı? O sizden galjak tohumlyk bolman geçdi. Şeý diýmeli bolýar. Olar diri galyp tohumlyk galjakmyş. Keminde bulaň pikirlerine, düşünjelerine seret. O, o. Tohumlyk galjagam bolsa, idil adamdan tohum galmaly. Hawa şol soň orslar 130 ýyldan bäri akylly adamlaryň hemmesini gyryp gelýär. O siz ýalak ibnelerden tohum galmanda diş zat bolasy ýok. Kevin şu taýda Hawa, şu taýda jemläli Sapar aga. Hawa, bu gün e, gatyrak gitdik. E, hemme taraplaýyn diýeli. E, ýaňky düşnükli bolsun diýip, sebäbi käbir halatlarda şunuň ýaly bolmalam gerekli bolýan bolmaly. Has düşnükli bolýar. Ýok, bul neme, ol syýasat oýnajak bolup bir her tüýtlek ýumşak demeler neme diýerler-dä, ony ýöne hem hemme zadyň Ýok, adyny aýtman. syýasatlyk bir mesele galmandyr, indi çözmeli buny. Syýasatyň çözüp biljek nemesinden geçipdir-dä. Ýok. Bu kesel agyr. Operasiýa almaly buny Sapar aga. Hassamyz şol ýagdaýda. Bolýa Sapar aga. Bolýa sag bol Bilbil saňada sag bol köp. Hawa. Sag boluň ildeşler hawa. Beren soraglaryňyz we ýazan düşünjeleriňiz üçin. Sag boluň.